Atawatan Media Toporu Tesla kampaniýasynyň täze ulugynyň tanışdyrlyş çäretine gatnaşdy. Dünýä belli elektrikli uluglary öndürýän Tesla kampaniýasy täze ulugyny tanışdyrmagy gödüňde tutýar. Dünýäniň iň baý eşgürlerinden Elon Musk'ın eýetçiligindäki bu kampaniýa 30 noýabrda elektrikli pikap ulugyny halkara jemgyýetçiligine görkezýär. Atawatan Media Toporu bu awtology ilkinji hatarda ýadyk eden metod neşirleriniň biri boldy. Kaliforniýanyň San Jose şäherindäki Tesla kampaniýasynyň satuw merkezinde täze ulugyň tanışdyrlyş tergisi guruldy. Oňa gatnaşan Media Topormuz täze awtology ýakyndan synlamak mümkinçiligine eýe boldy. Tesla kampaniýasynyň esaslandyrjysy Elon Musk Cybertruck kysymly ulugyny 2019-njy ýylda tanışdyrypdy. Ýöne onuň köpçülikligiň önümçiligi bir neme ýa-da süýçürli. Musk muny ulugyň käbir bölekleriniň üpçün edilmeginiň zerurlygy bilen düşünürdi. 2023-njy ýylyň maýynda Musk Tesla kampaniýasynyň ulugynyň bu görnüşiniň her ýyl 250 000 öndürmek mümkinçiligini eýedigini belläpdi. Atawatan Media Toporu ol ýerde Tesla awtologlarynyň beýleki görnüşleri bilen hem tanışmak mümkinçiligine eýe boldy. San Jose şäherindäki Tesla satuw merkezinden Tesla awtologlaryny kredit bilen satyn almak mümkinçiligi hem bar. Şonu aýlyk 329 Amerikan dollarynyň başlaýan tölegler bilen täzeje awtology eýe bolmak mümkin. Biz Kaliforniýanyň Silikon jülügesine eden siýahatymyzda iPhone telefonlarynyň esaslandyrjysy Steve Jobsyň ýaşan öýüni, dünýäniň iň gowy universitetleriniň biri bolan Stanford Üniversitetine, Instagram we Facebook kampaniýalaryny ödüne jemleýän Meta kampaniýasyna, YouTube we Android, şeýle-de Google kampaniýalarynyň ödüne jemleýän Alphabet kampaniýasyna, şeýle-de Silikon jülügesiniň ilkinji startupy HP kampaniýasynyň ilkinji esaslandyrylan ýerine barıp gördük. Olar baradaky videolary Atawatan TV YouTube kanalyna size ýetirýäris.